Alo. Alo. Like bas. Salam hormatly müşter. Bir MTS kampanya tarafından sizin belliğinizde 2 tane dokuzluk var eken siz uçsuz alanma oyun oynama mümkünçilik kazandınız. Sizin 10 sorumuza bir minutta cevap berip bilseniz uçsuz alanıp bilýäňiz 300 dolar. Siz razymy? Näme diýdiň ola rahat oynamam. Yok, siz oyun oynama mümkünçilik kazandınız bir MTS kampanyasından tarafından. Hawa Sizin 10 tane sorumuza bir minutta cevap berip bilseniz 300 dolar uçsuz alanıp bilýäňiz. Siz razymy? Anne oğlum cevap vermese verilmese näme isleýäňiz? Berilmesen oturluňyzy ýer koýarsyňyz soň bilen galar. Halanma. Suwda iň köp turup bilen balyk. Suwda iň köp turup duran balyk. Ha. Bilmeseňiz geçiň diýin. Geçin. Iň iri ýatýan haýwan. Iň ýatýan? Iň iri ýatýan haýwan. Tawuk. Dogry. Iň iri turýan haýwan. Tawuk. Horoz. Ýalňyş sakatka. Siz nämelerle gyrklanýaňyz? Matallarla gyrklanýaňyz, matal barada matal aýdalyň bilseňiz. Ay. Ay. Daşy garay çygydyl soksoň ýaman hedil. Ay. Götürün. Alo. Au. Au. Bilmeseňiz geçiň diýin, kalawus bolýar. Au. Ikaýany galyp itekler bermen näme bolýar? Sizin buraya kesip gelýär. Ikaýany galyp itekler bermen näme bolýar? Bilmediňizmi, gal tök bolýar. Hormatly müşter. Ama ýaýtyn. Sizin oýnadyňyz şeýle hormatly müşter. Alo. Ýaýtyn oýla. Oýunlar hormatly müşter. Bir MTS kampaniýasy tarapyndan bayramçylykda adamlar saatlaryny maňa bir de buyruk berdi. Hawa. Ulan tene oğum kiçan tene. Ya? Ulan tene oğum kiçan tene. Ya ikide oğlum. Aykanmaz hadi yerine aydın hormatly müşter. Olay. Doğru bildiniz. Kiçide severdin ya tek skor koyuyor. Oğlu boğuy.